Şol Haýdygeldi Meredowyň ykbaly bilen söhbetdeşligimizi dowam etdirsek, has ylaýyk boljak öýdýän şu taýda. Dogry, dogry Halmyrat. Hä, Paýzygeldi, ýoňam aýtdym, oglanlygy gaty gowudyr, giň, düşünjesi giňdir, dünýäni görüp bilýän, analiz edip bilýän, pikir aýdaňda ýolda gapyp bilýän ýaňky akly dury bir pälwan ýigit giň giň özem oglanlygam gaty giňdir hiç gygyryp çagyryp bagyryp ýörenini gören adam ýokdur şo ýigidiň. Indi başladyk welin oturgyç stol tapamzok-da. Çaýyň içi boş. Hiç ýerde gosnap, gosplan, odur-budur ýerlere bar nem etdik welin hiç ýerden oturmala stol tapamzok. Indi işgärleri oturtmalylar, özümize bir jaýda otyrys ikimiz. Welin ondan Sapar bu nädeli diýdi. Bu nähilek diýdi. Nämede telefonymyzam ýok. Telefonlaryň nemeleri goparly. Ondan men köne ak nemelere ýaňky Moskwa zada jaň etdim, ýaňky şu Pekkere jaň etdim. Meň bilen gaty gowy dost boldy. Soň Bilmedim şu wagt haýatda dirimi ýokmy. Gowy işleşdik. Gaty bize kän kömek edendir. Şoňa jaň edip bir ýerlerden diýdim siz nemäni dünýäni tanýalarda ähli soýuzyň içindäki hemme nemeleri. Bir gaýrat edip bize diýdim bir wagon diýdim mebel gerek diýdim. Kontor berdiler ony oturmaly ýerimiz ýok. Onda şunalak böldüler diýdim, bizi şeýleräk boldy. Ondan Estoniýaň Gosnawyndan gürleşip şo taýdan bir wagon ýaňky mebel iberdiler. Ak ýaňky laboratoriýalaryň mebeli bolmaly bolmaga çemeli. Ap-ak indi biziň kontorymyza gelşenok, ondan başga zat ýok-da. Ondan adamlara şu oturar ýalak ýer etdik şeýdip. Ondan adam aljak bolýas bolun adam gelenok-da. Hem-ä şäheriň daşy awtobusam baranok. Gatnawam ýok, kyn. Aýlyk günlügem az. Ondan şuň pikirini etdik. Oňa-da ýol tapdyk ahyrsoňy. Eýdip-beýdip adamlary ýygnadyk. Bir bilmedim, 40-50 adam-a bolmaly azyndan. Ondan söz berdik, aýlygyňyzy, günlügiňizi düzelderis, ýöne şu wagt ýagdaý şundala. Bir aýyň içinde bu zatlaryň hemmesi düzeler diýip söz berdik. Adam ýygnadyk. Ondan nädip neme etmeli, işe başlamaly, ony neme etdik. Täze rasçýotnyý sentr diýip bir sentr açdyk. O taýdan bir 15-20 adam dopolynytelny almaly boldy. Edil Taşkentiň rasçýotnyý sentri ýalak sentr ýapdyk-da. Pikirimiz bir howuz döredip, ýaňky bar pullar bir ýerik gitmeli. Ýaňky hlopzawodlar pagtasyny presden çykaran güni her kipe puluny şo gün, şo gün bermeli. Bolmasa ýaňky inflýasiýa döwründe işläp bilenok-da. Onnoň inflýasiýanyň ýüküni biz öz üstümize alýarys-da. Nähilek bolsa, biz önümçilik däl, biz pulsuzam bolsa ýaşap bilýäs. Önümçilik aýlyk bermän, günlük bermän, ýa zapças nebtini, ýagyny alman işläp bilenok-da. Bir topar materiallary bar. Olaryň her biri ullakan-ullakan edara, bir 700-800 işgärli edaralar. 20-30 sany fabrik bar. Oň ýanlarynda başga remontly masterskoýlary bar, ýene görleri bar. Bir topar edara. Şuny döretdik. Gaty kynçylyk bilen Taşkende gidip öwredenlerimiz bar, öwrenenlerimiz bar. Moskwadan ýaňky Perýatinskini çagyryp, ýaňky biz bilen urşup ýören ýaňky ýuristler hemmejesi dost boldy. Şolary kän ulandyk. Bize gaty neme. Özem ynanyşyp işleşdik. Biz şu rasçot sentri öňki Soýuzyňkydanam gowy edip etdik-de özümizde. Soň edaralary şu inflýasiýadan goradyk. Başgaça bolanok-da. Ondan bize aýlyk günlügimizden biz döwlet edarasy bolansoň neme kontrolird edýär-de. Gosplan görle her şu ştatny raspisaniýadan çykmaly däl, neme etmeli däl ýa aýlygyň býudjeti bar. Özleri pul berenok bolun ýöne şony kontrolird edýärler-de. Şonlar ýaly ýagdaý da wagt kim kimi düzgünem ýok, tertibem ýok, näme edilmelidigini bilýän adamam ýok. Bizem bilemzok. Ýöne bir öz inisiatiwany üstümize alyp, ýagny riski, hemme riskleri öz üstümize alýardyk-da. Paýzy şu zatlara gaty nemedir. Başga adam bolsa bu zatlary edip bolmaýardy. Sebäbi kanun-a ýok, işlänok-da, bazar-a işlänok, ýagny köne kontaktlar işlänok, bank bir aý, iki aýdan soň puluňy alyp, zordan alyp bilýäň-de, o-da gelse. Kyn, kyn, gaty kyn ýagdaýdy. Şo ýagdaýlary şu wagt göz öňüne getirýän bolun. Bu düzgün, tertip neme bilen işlär ýalakda diňe inisiatiwa, onnoňam jogapkärçiligi üstüňe almaly. Sebäbi senden ertir näme üçin şuny ýalňyş etdiň diýip sorýarlar-da, sen iş etdiň diýip sorýan adam ýok-da. Ony biziň Türkmenistanymyzda o zatlary düşünýän ýolbaşçy gaty azdyr. Tötänden, seýrandan bir sanagy duşýandyr welin, ýöne gaty selçeňdir. Paýzy gelnem kä demeleri o-da masly zawodyň direktory bolan kollektiw bilen işlän adam aýlyk günlük bermeseň işlemeýänini bilýärler. Ýaňky Agropromyň esasy batan sebäplerem şolar ýalak inisiatiwany öz üstlerine alyp bilenokdylar-da. Olar iş bilmeýän ýa neme bilmeýän adamlar däl welin ýöne sistema bar. Sen o sistemadan çykyp başga zat etseň sen jenaýat işlän adam-da. Seni atyp basyp etjek zatlaryny edip bilýärler-de. Ýöne Paýbelliň mertligi, jesaraty, nemesi bilen o pikir berseň bolýar diýýär-de. Akylyna ýatsa bolýar Sapar şu gün bolýar diýýär, dogry diýýär. Ondan işgärlere pul bermeli. Döwletiň nemesi bilen bereňde o zat däl, sen işgäriň birinji aýlykdan soň görmezligiň mümkin-de ýarsyny. Bir öňki Kalininsk klub zawodyň direktory bardy. Bäşim Jumanazarow diýerdiler. Owergülinem kän horladylar. Bir ýyl ýarym ýyl türmede-de sakladylar. Pahyr bu oglan meň ýaşymdaky oglan, ýöne akylly. Aşgabada göçüp gelipdir, soň meň ýanyma iş diýip geldi-de. Sapar näme işlärsiň diýip. Men diýdim, Bäşim bir zat edeli diýdim. Biz önüm satýas-da, önümiňem bir ýerik ibereňde strahowka etmeli-de. O-da sen daşary ýurda iberýäň köpüsini, bir bölegini, köpüsi bolmasa-da. Polisi, strahowoý polisi dünýäde geçerli edara bolmaly-da strahowoý neme. Sen diýdim, Gosstraha git diýdim, Gosstrah SSR. Diňe şoň polisi ýörýärdi-de şo döwürde. Daşary ýurtda. Şolar bilen gürleş diýdim, şu taýda diýdim, şoň diýdim bir bölümini aç. Ýöne awtonomny bolsun, olar 5%, 3% diýdim, aksioner boljak bolsa berersiň. Söwdalaşyp näçesini alyp bilseň, ne seň nemäňe. O bizem neme bolaly, ýaňky aksioner bolaly, şuny gurnaly, ideýa şunalak, bizden gidýän önümiň hemmejesini strahowat etmeli, seň nemäňde etmeli, 3% käsine 5% goýýan ýerlerimizem bardy. Bunam biz o puly kliýentden alýas-da. Kim satyn alýan bolsa şoňa töledýärdik-de. Strahowaniýa. Biz soýuzdan, döwletiň içinden alar ýalak ýer ýok-da pul alar ýaly. Ony diýdim, iň bolma, iň soňy etmeliler biz. Moskwa etdirmeli ýa başga bir ýerlere daşary ýurt firmalaryna strahowat etdirmeli-dä, bolmasa ýaňky perewozçikler alanok-da. Daşýanlar. Ony şuny argazawat etdik. Buňam diýdim skemasy şundalak. Ýaňky strahowaý nemäň bir düzgüni bar-da. Strahowat edensoň saňa 30 prosentini olar özlerine saklaýarlar, 70 prosentini strahowoý premiýa diýip saňa gaýdyp berýärler-de. Öz gürleşiň nemäňe bagly-da. Bunu şolar ýalak shema 70 prosent diýdim biziň pulumyz seň hasabyňda durýar. Biziň hasabymyzda däl. Biz bedimiz berýäs bolun bize işgärlerimize aýlyk töleýär. O niräk geçir diýsek geçirýäs biz ýöne neme Ýörite bir buhgalteriýa döretdik. Buhgalteriýanyň içinde bir bölümjagaz, diňe şojagaz nemäni alyp barýar. Sebäbi kontrol astynda bolmaly, sebäbi bir birden bir zat bolsa hasap bermeli. Döwlet bunu kontrolirde edip bilenokdy, sebäbi döwletden gelýän zat däl, gidýän zat däl, diňe biz aýlyk neme diýýär. Şeýdip aýlyklaryny iki esse, üç esse aýlyk berip bilýärdik. Isledigimiz gadaram neme işgär alyp bilýärdik. Biziň ştatny raspisaniýadan daşynda iki esse işgärimiz bardy. Işgärlere-de haýyş edýärdik, şuny hiç ýerde aýtmaň, gürlemäň, sebäbi ýarym legal neme bolýar-da. Türkmenistanyň kanunynda o zatlar regulirde edýän kanunam ýok, hiç zadam ýok-da. Ony biz ýaňky kanunçylara-da düşündirip bilemzokdyk, ýokardaky ýolbaşçylara-da. Bunu diňe Geldi Meredow bilýär, men bilýän. Onda Gardeýew diýip bir buhgalterimiz bardy. Şo wagt 65 ýaşlarynda, meň ýaşymda, şu wagt ýaşymdaky ýaş. Şo glawny buhgalterimiz, şoňa-da düşündirip aýtdyk welin, et tak nilzýa diýýär-de. Menem Konstantin Iwanowiçmi, Abramowiçmi, şu wagt ýadyma düşenok, Konstantin nä bilýän. Siz diýdim 65 ýaşyňyzda diýdim. Men diýdim, ýaňy bir 40 ýaşymam dolduramok diýdim. Bassalar bir kil ýatar çykarsyň-da näme bolýar diýdim. Halka diýdim iş neme berýär. Bolmasa da diýdim bolanok diýip. Şeýdip degişýärdik-de, ol ýok neme diýip aýak diredi, ony ýöne soň boýun boldy. Boýun boldy, gorkuly zat ýok diýdim. Sen hasabyny, hesibini köpügine çenli özüň ýöredýäň. Biz bundan diýdim, ýelpe-şelpe ýa ogurlyk beýleki gadagan diýdim, bunu hiç kime etdiremzogam, etmezem diýdim. Sen şu zatlardan demek, sen ýöne diňe buhgalteriýany daş ýala, ýaňky döwletiň buhgalteriýasyndan hem dogry hem gowy açyk ýöretmeli diýip şeýle gürleşdik. O garry adam gaty demek akkuratny adam. Ykjam. Şeýdip aýlyklaryny berdik, nemetdik, işgärler soň isledik adamymyzy alyp bilýän bolduk. Şeýdip iş ýöräp başlady. Gaty gowy ýöräp başlady. Sebäbi beýleki respublikalaryň biri şu zatlary edip bilenokdylar-da. Olaryň hemmesi görgüň içinde. Ondan soň biz satamyzda-da özümiz baha goýup bilýärdik. 5 bolsa 25 diýerdik. Pul gelmejegini bilýän ýerimizden mal alýardyk. Sebäbi o wagt hiç neme ýokda. Ýaňky bir ýerlerden mal alyp, başga ýere hem satyp şeý diýerdik. Biz şu zawodlaryň öndüren pulunyň 3 essesi pul gazanýardyk-da. Alyş-çalşyň üsti bilen. Hawa, şo howzuň içine pul gelýär. Ýa bolmasa-da iň soň howza bir zat düşýär-de. O gyssanýanyna tölýär, nemesini neme diýär, şeýdip regulirlet bolýar-da. Piramida diýilýär bu nemede. MMM-iň şoňdan hem gowy formasy, ondan öň çykaran biz o MMM-leri, nemeleri. Bunu hiç kim bilenok, nemedenok. Onda Mawrody sizden öwrenen bolmaly. Bilemok, olar biz wakak olar sesem çykanokdy, üýnem çykanokdy. Olar biz Moskwa baramyzda bizi garşylaýanlar kän welin ýöne. O zatlar önemli däl, ýöne ýaňky tema geleli. Biz 6 aýda ýaňky birinji kwartalda alan karzymyzy berdik. Ýaňky Minfinden karz alyp, puluny ýerine berdik. Özümizi özümiz tutduk. Olin bunu derrew bilýärler-de neme. Sen gizlejek manaň ýok, zawodlar işläp dur, neme dur. Pladowşprom berdiler. Siz ýene pagta puluňyz kän, nemäňiz kän, şuny göterersiňiz berdiler. Ony aýaga galdyrdyk. Soň ýanda beýlekiler hem bardy. Olar hem işläp bilenok. Hiç kim işläp bilenok. Şular ýaly kowul ýa bir zat döretmeseň işlär ýaly mümkinçilik ýokdy-da. 30-35% inflýasiýa oň nämedigini önümçilikdäki işleýän adamlar gaty gowy bilýändirler. Ondan bir 3-4 aýyň içinde bir ýyla ýeter ýetmez bularyň hemmejesini bize berdiler. Mäse maşgulamy, ýaňky eti, demesini, şu perrabotkaň ýoňky agropromdan giden edaralar bar-a, ýeke-ýeke bize berip başladylar. Iň soň 92-nji ýyl Minselhozy berdiler. Bize. Ýöne biz buny bir teklip berdik. Bu ministerstwo bolmaly däl. Ministerstwo bolan ýagdaýynda biz ýaňky işleşimiz ýalak rahat işläp bilemzok-da. Bu konsern bolmaly. Ustawyny ýazdyk, uçreditelny dokumentler taýyndyr, ertip düşündirip berdik. Bu nähilek bolmaly, şeýle bolmasa bolmaýandygyny. Ýöne Baba Kulyýew, Baba Kulyýew ol o zatlara ýaňky düşüner nemeden däl, o oglanyň. Yo jahil diýenimiň sebäpleri şulardyr. O menem jahil. Men ýöne olardan üýtgeşik jahilligimi bilýän jahil-la. Düşünýäňmi? Ony bilýän bolsaň, öz üstüňde işläp, ony gelişdirip, jahillikden çykmaly-la. Biziň demämiz şol. Ýa şolardan tapawutly ýerimiz şol. Paýda geldim şonda-la. Biz öň hiç zat gören zatlarymyz däl, bu edýän zatlarymyz hem gören zatlarymyz däl. Hiç ýerde praktika ýok, akyl aljak adamyň hem ýok. Kitap okap biler ýalak däl, bir soýuz diýlen zat günde ýykylyp neme edip ýörenok. Olam dogry. Ondan men aýak diräp şu konsern etmeli diýip neme diýen bol meni Nalçyga iberdiler. Bir hepdelik şo taýda Türkmenistanyň dom odduhymy, sanatoriýasymy bir zady bardy şo taýlarda. Şo taýda bir wopros bar bilemok şu wagt ýadyma düşenok. Gidip şony çözüp geldi paýzy berdi. Men onda gidip şo taýda bir hepde nemedemde soňam birimden telefon geldi, sroçno gel diýip. Gelsem meni eýýäm orunbasar Onam bunam minselhoz edipdirler. Wah diýdim-de, ol ýöne meň wah diýdim, demän sözüm ýöränok-da wah. Seň wahyň mahyň ýok diýdi, diýdi ýokardan karar gelýär diýdi. Bunu diýdi halk düşünmez diýip diýdi, şeýdi ministerstwo edeli diýip, adyna ministerstwo selskohozýaýstwa i prodowolstwa diýip şeýdip goýdular-da, ministerstwo etdiler-de. O ministerstwo etseler bulaň kontrolyna gelýär-de. Dogry. Düşünýäňdämi? Biz ýöne ministerstwo bolsagam şu konsern ýalak men bolşum ýalak işledik. Başgaça-da bolanok-da. Ony oňa bulara düşündiribem bolanokdy, bunu düşünjek bolýanam ýokdy. Her kes bular şu ýaňky uly pul oýnaýar, bu ýaňky finansowy potogy regulird edýär diýen düşünjäň nemesinde-de hemmejesi. Ol iş bolýar, bolanok, o zatlar bilen işleri ýokdy adamlar. Biziň şolar ýalak bir kadrowy nemämiz bar. Şu adam şeýledir. Bu adamlar bu zatlar nädip bolýany bilen işi ýok. Senem hiç ýerde aýdyp bileňok, aýdylybam ýörülenok, aýtmasy geregem däldir belki. Ondan Faýzy ministr boldy. Ýene-de 9 sany orunbasar aldy, almaly boldy-da. Her pudagyň öz zam ministri bar. Men ýöne zam ministr eýleki sek ýaňky Plodowşpromyň nemesini birinji zam ministr etdiler. Bäşim Çaryýewiç Aliýew diýendirler. Ýaňky Baba Kulyýewiň protežesi. Şoň adamsy-da Çärjewden getirdiler. Gowy oglan, gowy, şypana. Oglanlygy gowy deme däl, ýöne iş bilen kän demesi ýok. Badyr diridir, menden salam bolsun, diňläp oturandyr bir, ýa diňlejek boldy. Nemesi bardyr. Maňa sen men birinji orunbasar. Welin men çözüp bilýän zadym ýok, siz bizi oýnaýaňyz, tap diýip oýnaýaňyz diýýär. Ýok, Bäşim diýdim, nä sen birinji orunbasar edeniň şol a diýdi, men diýdi, hiç ýerik pul geçirip bilmesem diýdi, pul berip bilmesem diýdi, men diýdi, näme nemem bar. Diýdim, ony, ony diýdim, git diýdim, Baba Kulyýew bilen. Şeýleräk ýagdaýdy bu. Ondan hemme orunbasarlaryny Nyýazow sobesedowniýa geçirip belledi. Sobesedowniýa geçirip bellenmedik ýekeje zamministr men. Men Nyýazow bilen ýeke-ýeke şeýle gürleşen ýerim ýok, bir ýerde-de. Bilemok, men töweregine kän Getirenokdy, getirmek islemeýärdi, ýöne birki sapar bir myhmanlar bilen, zatlar bilen bileräk kabinetine girdik. Başga men şeýle ýakyndan tanýan adamym däl. Ýöne öňi informasiýadan doly bolmaly, sebäbi menden biraz neme edýärdiler. Hasam beter. Men esasy opponentim Waleriý Oçersowdyr. Ol şo ekonomika şo kurirde edýärdi şo döwürlerde. Ýeňip bilýäni, bilmeýäni mendim-de. Paýdygirli bilen işem ýokdy kän. Özem Müsmin Tokar neme ederdi. Bize 105 prosent ýaňky neme nalog berýärdi-de, bergi nemesini. Salgyt. Pagta satansoň 5 prosente bergili bolýaň-da. Eksporta şolar ýaly nalog girizdi-de. Ondan men bunu düşündirdim Baba Kulyýewe. Bulaň diýdim edýän zatlary nähilek diýdim. Özüňiz düşünip bilýäňizmi diýdim. Bize pagta eksport etmeli, hemem 105 şo puluň emesinden hem kän pul nalog bermeli. Ýok, beýle däl diýip, ýaňky Açurtowy ýanyna çagyrdy, meni çagyrdy, üç bolup oturdyk. Men şeýle diýen bolun ýok diýýärdi. Men diýdim, adamlaryň getir ýa biz gideli men hemmejen dokazat edip bereýin. Bunu diýdim üýtgetmeseňiz bolanok. Ondan şo wagt nalogowy inspeksiýanyň başlygy bardy. Ýaş oglandy menden bir kurs ýokarda oturdy. Gowy oglandy. Ondan şu nalogy işläp çykaran doktor nauk bir ors familiýa bardy, men şu wagt ýadyma düşenok-da. Doktor nauk, ykdysady nemäň doktory. Ondan şony çagyrdylar, menem öz nökerimi alyp bardym. Içinde Aliýewem bardy. Aliýew meň soň işgärim boldy. Dogry. Ondan Ýaňky ors ýigit terrelýär-de, ýa doktor nauk näme? Men diýdim, goý ýa doktor naugyň nirä, niräňe salmalydygyny aýdar näder. Muny düşündirip berdik, dokazat etdik, gol çekdirdik özlerine. Çekmejek bolup neme etdiler welin, çekersiňiz. Ýa-da ýalňyşyny aýt, ýa-da çek. Hemmesine gol çekdirip, ýaňky Baba Kulyýewiň ýanyna eltdik. O-da ýa Açyrtowy çagyrdylar. Yani, ho, ýok, twoý mat diýip. Şeý diýipden çykdan gitdi. Açyrça. Hawa. Soň düzetdiler. Böke-böke. Ondan sözüň bölýän ýaşuly aýtjak bolýan zadym bar da diňleýjilere. Ol Waler Georgiş Açyrçow diýilýän adam şol Türkmenistanda onuň eden gaty uly agyr jenaýatçylykly işleri bardy, ykdysadyýetde-de, beýlekide-de, adamkärçilikde-de. Seredip otyryn şol men indi sen synçy adam bol, menem şol hökümediň içinde, döwletde, parlamentde gördüm-dä ol adamyň edýän işlerini. Şol türkmeniň tragediýasynyň iň esasy sebäpkäri şol kadr meselesinde türkmeniň ählisi şu düýpli düýpli ýaňky intelligentli intelligent ýa-da bilimli maşgalalaryň ählisini ýere sokan şol diýip düşünýän. Men subutnama bar. Ony ýuwaş ýuwaş. Ine açyp görkezeris diňleýjilere, ýöne siz ine şu mahaly öz ykbalyňyzda aýdyp otyňyzda, ol siziň esasy opponentiňiz bolar. Elbetde bolar. Ol ministrlik bolan bilen ol ministrligi ýöredýän generator bir adam ýa iki adam. Ol ol bilip otyr kimdigini. Şonuň üçin ol Sapar hem Yklymyň ýakasyndan ýapyşýar-da. Soňam ine eden işlerini soň ine aýdyp bererler. Ýöne Bu taýda men üçin geň zat ýok. Walera çyksa Men o zatlaryna kän nemede üns beremok. Ol indi ýöne o-da soň buny düşündirmeli boldy-da. Ýene-de üýşdüler, ýaňky orunbasarlar bar, ýaňky Nyýazowyň. Býudjete pul gerek diýýär-de. Býudjete pul gerek, başga-da pul alynjak ýerleri ýok-da. O-da bir tarapdan hakly bolyn, ýöne bizi öldürmeli däldi. Başgaça bolanokdy. Men ondan oň bilen bir zady gürleşdim. Biz diýdik, bir zady gürleşeli diýdik. Bizem diýdik, býudjetiň dolmasyny isleýäris, demetmesini isleýäris, ýöne önümçiligiň hem işlemesini isleýäris diýdik. Bagyşla, Açyrsow bilen gürleşdiňizmi? Hem Açyrsowam bar, hemmejesi üýşdi. Demek, konsilium ýalak bir neme toparladylar. Başgalaram bardy, men hemmejesiniň atlaryny şu wagt neme edemok. Býudjete diýdi, 40 prosent diýdi, demämizi ýygnap bilemzok diýdi. Ýok, 60 prosent diýdi. Men diýdim, ikimiz bir zat edeliň diýdim, biz teklip berýäs diýdik. Siz diýdik, galanlaryndan ýygnap bileniňizi ýygnaň, galan pudaklardan. Ondan galanyny diýdim, bize beriň diýdim. Kwartallara bölüň diýdim, bizdenem diýdim, emäňizi alyň diýdim. Her kwartalda şo puluňyzy alyň. Býudjetiň 60 prosentini şu 92-nji ýyldan tä biz işden aýrylýançak her kwartalda ýaňky şo 60 prosentini býudjetiň bir çyzyk bilen geçirýän her kwartal. Özem ýene-de bir zady gürleşdik. Siz diýdim, biziň edaralarymyz bilen diýdim. Hiç işiňiz bolmaly däl, olara ýaňky nalog diýip basgy neme, nalogy bizden soran, biz biz berýäs diýdim, ministerstwo berýär. O вы орган управления, вы не можете diýdim, это вам кажется орган управления. Мы diýdim, да, орган управления diýdim, но мы работаем вот так diýdim. По-другому не можем. По-другому diýdim, hiç edaralar işläp bilenok. Başga pikiriňiz bar bolsa aýdyň diýdim, biz edeli diýdim. Bilýän zadyňyz bar bolsa, ýa başga näme düzgüniňiz bar bolsa diýdim. Ýöne diýdim, bu bir 105 prosendiňizi diýdim, biz göteremzok, bolanok diýdim. Logika-da gabat gelenok. A şeýdip düşünişip biz şu 60 prosentini býudjetiň 60 prosentini berýärdik. O edaralarymyzam hiç kim näme býudjete bir köpük berenok. Ne barlag ne neme o zatlardan hem demekdik. Bizim gapymyz neme bize azar bermeseňiz biz siziň býudjetiňizi hem doldurýas. Ýöne azar bermäň diýerdik-de bize. Dogry, Sapar, ýaşuly şu ýerde men men tarapdan bir sorag ýüze çykýar-da. Meselem, ine, Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrligi döwletiň býudjetiniň 60 göterimini, prosentini üpjün edýän bolsa, Diýmek, galan 40 prosendi hemme pudagyň beýleki pudaklaryň boýnuna düşýärdi. Bärde indi nebit-gaz pudagy esasy girdeji. Hawa, esasy şol. Indi şoň puly nirä gidýärkä? Ýok, o wagtlar nebitden, gazdan kän pul alyp bilenokdylar. Şeýlemi? Şony düşündirmek gerekdä halkymyz bilen. Meseleler biraz nemedi. Alyp bilýärdiler ol ýöne şo 40 prosentine zadyna ýetýändir-de. Şolar ýaly. Men o galan detallaryna biziň işimiz ýok, biz gyzyklanamzok. Dugam bize azar bermeseler biz işimizi edýärdik. O o Niýaz ýaňky bu zatlar bilen işem ýokdy, düşünje adamam däldi. Başga zatlar bilen meşgul bolmagy mümkin, ýaňky Türkmenbaşy boljak bolýandyr ýa beýleki boljak bolýandyr, ýagdaýlar demez. Sapar men şu ýerde diýjek bolýan zadym, indi gürrüňimizem söhbetdeşlik bir çene bardy şuma. Serediň, ine siz men bilýän zadym ozal aňyrdan eşidip gelýän gürrüňlerim siz tarapda. Şol Soň oba hojalykda ministrlikde siz şol ýer, mal boýunça reforma geçirip başladyňyzda. Indi şol näçe kolhozyň ýerleri, Hususy eýeçilige berildi ýa kärendesine berildi ýa kolhozyň mallary nähili görnüşde şol daýhanlara paýlanmalydy ýa paýlanyp başlandy. Şol ideýalaryňyz barada indiki gepleşiklerimizde halkymyza jikme-jigiräk durup aýdyp berseňiz, onda şol 30 ýylda ýitirilen mümkinçilikleri halk bir öz ýanyndan, öz kellesi bilen, öz pikiri bilen ölçese has düşnükli bolarmyka diýip men hasap edýän. Men Halmyrat, men şu taýda bir ýaňky bir zady ýaňky bunu düşüner ýalak näme üçin reform etmeli, nähilek nemedigini bir muňa bir giriş giriş ýapaýyn. Ýa türkçe giriş ýapaýyn diýen. Biziň ýolbaşçylarymyzyň düşünmeýän zady ýaňky pagta bir uly baýlykdyr öýdýärler-de. 400 müň ton pagta süýümini öndürýär. Bir, 1 million 300 müňden 400 müň ton pagta süýümi çykýar-da. Has taky Hawa, has taky 394 müň ton süýüm biziň planymyz, ýa döwlet plany meniň ýadymda galan nemeleri. Indi şoň bagazyny köpelt, näme bagazyna 1000 dollar. Şeýlemi? 400 million bolýar-da. Şeýlemi? Ondan galan pag çigdini, görünlerini hemmejesini üstüne goşaňda 500 million bolýar. Ine şuny bir ýerde ýatla. Indi men saňa bir sorag bereýin. Türkmenistanyň näçe prosent halky oba hojalyk bilen meşgul. Oba hojalykda umumy meň bilşime görä 60-65 göterim ýa prosent ilat oba hojalyk bilen baglanyşykly eger obada ýaşamasa-da. Ýa şondan aýlyk alýarlar, ýa şondan güzeran görýärler, ýa şol oba hojalyga hyzmat edýärler. Men seni düzedeýin, şo wagt biziň döwrümizde 56 prosent. Aha, dogry. 56 prosentdi. Indi men Şu Şwesiýadan ýa başga döwletlerden bir mysal nemedeýin. Şwesiýada näçe prosent halk oba hojalygy bilen meşgul? Aý, bo, bolubilse üç-dört göterim prosentdir, şondan kän däl. Fransiýada näçe? Italiýada näçe? Germaniýada näçe? Gollandiýada näçe? We Belgiýada näçe? Üç prosentden geçýän däldir. Bolsa bir üç ýarymdyr, iki ýarym bilen üç ýarymyň arasyndadyr. Gaty dogry. Şeýlemi? Gaty dogry. Ýowa, ony näme ýaňky Hazreti Google diýip bir bir zat bar ne internetde. Hazreti Google diýen. Tanýaňmy, tanaňokmy bilmedim. Şonda ýazsaň hemme zat çykýar. O bizi barlamak, neme etmek gaty aňsat. Döwür indi ýalan sözlemäle kän bir mümkinçilik berenoklar. Fransiýa dünýä peýnir satýandyr. Şeýlemi? 500-600 sort peýniri bardyr. Et satýandyr. Dünýäň her künjeginde. Şeraba dünýä bellidir, dünýä satýandyr. Şeýlemi? Dogry. Ha? Dogry, dogry, gaty dogry. Ýene-de bir sorag bereýin saňa. Sen Şwesiýaň oba ýerinde ýaşaýaň-da. Şwesiýaň sygyrlary näçe ton süýt berýär ýylda? Aý bow, ona men saňa aýtmaýyn, ýöne men bilýän zadym, şulaň fermalarynda bir maşgala bolup bir ferma saklaýarlar, 50 sany baş sany barda sygryň, süýt berýän sygryň. Men aýdyp Şony iki adam ýöredýär. Jem iki adam ýöredýär ähli tehnikasyny. Hawa, şeýledir. Indi men aýdyp bereýin. On, on bir ton süýt berýändir. Bir sygyr. Hawa, ýylda. Ýaňky nebä gelen sygyr, tagba gelen sygyr. Hollandiýada-da şondan ýalakdyr, aňyrsy bärsi. Belgiýada-da, Fransiýada-da, beýleki ýerlerde-de şolar ýalagrak. Türkmeniň sygry näçe süýt berýär? Aý, ola ujypsyz bolmaly. Iki ýarym ton. Hana. Gowy bolan ýeri üç tondur. Gowy bolan ýyllar üç ton. Ýyllar. Dört esse, bäş esse az bolýar. Hawa. Şeýlemi? Özem ýaňky bir maşgala däldir. On ýaňky köp süýt aljak bolsaň, kolhoz, sowhoz ýalak bolup gitmeli. Ha? Gaty dogry. Näme üçin şeýle? Ondan ýene-de bir sorag bereýin. Ine, men Pribaltika bilen gaty ysnyşykly-da. 100 sentdir bugdaý alýandyrlar. 100 sentdir. Bir gektardan. Bir gektardan. 90, 100 Türkmenistan näçe alýar? Men bilýän ýad eme ýadyma düşýän zat Nyýazow birine orden berende 28 e, sentner alýan bir gektardan diýýän. Ýaňky ortalama ortalama 18 bilen 21-iň arasyndadyr. Ortalama srednýe. Dogrudyr. Dogrudyr. Pagtasyny ine Izrailde bir sentnerden bir gektardan 70 sentner pagta alýarlar. Izrailde. Türkmenistanda ortalama 21-dir, 20-dir. O ýaňky iň gowy ýyllar 23-dir. Ýagny statistika göräýmeli ony demekden hemme zat neme. Näme üçin? Sebäp Ony siz aýdarsyňyz-a oba hojalykçy hökmünde. Sebäbi şulaň biriniň hem türkmenbaşysy ýokdur. Nä şwed başy diýip şu taýda neme etjek bolup gör nägile seni kabul etjekleri tam däl diýerler. Ha? Ýa Norweg başy ýa-da Gollandiýa başy ýa-da Arkadag ýa Gördag ýene şolar ýalak bir zat. Kabul edip bolmy? Absolýut ýok. Özem hemmesiniň diňe hususy sektordyr şular, hemmesi. Ýeri özüniňkidir, maly özüniňkidir, öndürýän önümi özüniňkidir. Hiç kime-de hasap berýän däl. Hiç Diňe hasabaty bular salgyt salgyt uprawleniýesine berýärler. Girdejisi çykdajysyny tapawudyny tölemek bar. Boldy. Hemme ýerde bardyr. Subsidiýalar hem bardyr, nemeler hem bardyr welin ýöne döwlet şulara plan berip, ýaňky üstünden işden aýryp, işe işden goýup neme edip ýören däldir. Belläň. Absolýut ýok. Indi geleli ýaňky biziň goýunlarymyza, Türkmenistana döneli-le. Türkmenistanyň oba hojalygynyň hemme önümlerini üýşüreňde bir milliard dollara ýetenok. Bir milliarda ýetenok-da. Hemmejesini üýşüreňde. Barysyny. Pagtasyny, görünlärini, pomidoryny, erigini, hemme zadyny. Indi 56 prosendi, ýaňky halkyň 56 prosendine böl 6 milliony. Statistika boýunça 6 million da. Oňam ýaňky işlemeýän tarapy bardyr. Ýaňky çagadyr, çuwadyr, oňam üçde birini ýa dörtde birini al. Şu 1 milliarda paýlap ber. Şular ýyllyk 200 dollara ýetenok. Bilýäňmi? Girdeji jan başyna. Çykdajylaram çykarylanok. O çykdajyny çykarsaň hiç zadam galanok. Buň ýaşama mümkinçiligi barmy şu? Şu ýagdaý. Ýok. Ha? Ýok. Ýok. Ine men şony bize ministerstwany beren güni Paýzy gelýär şuny düşündirip berdi. Paýzy diýdi, bu bu bu, bu zat ýöränok diýdi. Bu, bu bolmaly bolmaýar diýdi. Sen diýdi, bu başyňa ýa bela alýaň ýa neme. Biz şuny hökman reform etmeli. Başga buň hiç hili, hiç hili çykalgasy ýok. Mümkinem däl. Sapar diýdi, men düşünýän bolýan diýdi, bulary nädip düşündireýin? Men diýdim, git, ilki bilen bir Baba Kulyýewe düşündirjek bol, oba hojalygyň içinde önüp ösen adam. Kolhoz başlygy bolan, brigadir bolan, obkom bolan. Onda men düşünerin men diýdim, men o Nyýazowa nädip düşündireýin? Aý gara şu taýda neme etdiler däni hemmejesini meň üstüme ýapdylar ine Sapar şuny bilýän bolsa etsin diýdiler. Bolýa. Indi şu ýerde duraly iň gyzykly ýerinde. Soň gürrüňimizi dowam etdiribereris. Şol gyzykly ýerlerini şol reforma edişiňiz ol gaty uzakly gürrüň boljak. Indiki gepleşik. Kän gürrüň, kän gürrüň elbetde. Bolýa. Rugsat berseňiz şeýderis. Däl, demesi däl. Bolýarmy? Bolýa Halmyrat, hawa sen wagtyňy. Gutarýanam görýän. Siziň wagtyňyz men, men höwes bilen sizi siz bilen söhbetdeş bolup diňläp otyryn. Meňem bilmedik, görmedik zatlarym gaty kän eşidip otyryn. Men üçinem täzelik. Bu halkymyz üçin-ä düýbünden täzelik bu zatlaryň köpüsi. Halmyrat men pensioner. Meň wagtym 26 sagat. 2 sagat ir turýan. Dogry. Onda bolýa onda. Täze ýylyňyz bilen ýene bir gezek gutlaýan Sapar aga. Gutly mübärek bolsun, düşümli ýyl bolsun size-de, dogan-garyndaşlaryňyza-da, halkymyza-da. Ine şu arzuwlar bilen. Hawa, men hem sizi gutlaýan, ähli halky gutlaýan. Täze ýylyňyz mübärek bolsun. Hawa, indiki gepleşikler täze ýyldan soň alyp gidibereris. Bolýa, bolýa Halmyrat. Sag bol. Bor onda saglygyňy Sapar aga. Yes, yes, sag bol.